Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi ýurtda internetin çäkliligi barada Ukrain telekanalynda gyzalan habara protest bildirdi. Bu aralykda Türkmenistanyň Gazandaky baş konsuly Orsiýatyň Sowda wekili Andrey Khripunowyň Türkmenistanyň ýapyk ýurtdygy baradaky söýlerini ret etdi. Türkmenistan tarapyndan ýurdyň ýapyklygy baradaky bu çykyşlara iki ýadak bildirilen resmi reaksiýasy bir hepdeniň dowamında boldy. Daşary işler ministrliginiň habar serişdeleri üçin 8-nji ýylda çap eden beýanatynda Ukrainanyň medeniýetinde Türkmenistan barada berilen habara nägilelik bildirildi. Türkmen tarapy şöýlen 8-nji ýylynda Ukrainanyň Freedom teleýaýlymynda Türkmenistanyň interneti girmek kontekstinde hamala ýapyklygy barada aýdylýan obyektiv bolmadyk we hakykata gabat gelmeýän maglumata protest bildirýär diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň beýanatynda aýdyldy. Bu aňyrabaş düşünşmezligi döredýär, çünki häzirki zaman Türkmenistan barada hiç biri düşünjesi bolmadyk, ýurdumyza hiç haçan gelip görmedik. Şeýle hem ýurduň döwlet we jemgyýetçilik düzgünleriniň wekilleri, kärdeşleri bilen hiç ýyly gatnaşyklary saklamaýan ýokarda gyzalan teleýaýlymyň wekilleriniň beýle maglumatlary ýaýratmagy näme hukugy bar diýip resmi habarda aýdyldy. Daşary işler ministrligi tiýşenbe günkü bu beýanatynda Türkmenistan Ukrainanyň Freedom telekanalynyň internet elýeterligi baradaky dezinformasiýany aýgytly ýazgarýar we obyektiwligi çagyrýar diýilýär. Munyň öňü ýerinde Türkmen resmiýeti Türkmenistanyň ýapyklygy barada Orsiýatyň resmiýeti tarapyndan edilen çykyşa hem reaksiýa bildirdi. Türkmenistanyň Gazandaky baş konsuly Güýç Garaýew Orsiýatyň Sowda wekili Andrey Khripunowyň Türkmenistanyň ýapyk ýurtdygy baradaky söýlerini ret etdi. Türkmen Türkmenistan'da erwed adamlar üçün ýapyk tip 3-nji iýulda Tatarstan Respublikasynyň Sowda Senagat palatasynda Sowda wekilleriniň geçiren hepdeliginde aýtdy. Duşukda Orsiýat Federasiýasynyň Sowda wekilleri Kyrgyzstanda, Täjikistanda, Türkmenistanda we Myanmada işlemegiň aýratynlyklary barada habar berdiler. Türkmen News neşri Orsiýatyň Türkmenistandaky Sowda wekili Andrey Khripunowyň esasan ýurdun syýasy we medeni aýratynlyklary barada gürlenligini belledi. Musulman ýurt ýapyk ýönümiňe garamazdan alkogol şeýle mukdarda satylýar. Men muny hatda Moskwanyň dükanlarynda da görmedim diýip neşir Khripunowy çetirledi. Şeýle-de maglumatda Rus Sowda wekiliniň demografik maglumatlary berip ýurtda 4 million adamyň ýaşaýanlygyny, resmi statistiki maglumatlary almagyň gaty kyndygyny aýdypdyr. Mundan başga da Khripunow internetdäki kynçylyklar, köpçüligi üçin açyk Wi-Fi'ň ýokdugyny, internete baglaşmakdaky bürokratik pätkelçilikler we VPN hyzmatlarynyň ygtybarsyzlygy barada jekmejek gürrüň beripdir. Türkmenistanyň Gazandaky baş konsuly Güýç Garaýew Khripunowyň çykyşyna bildiren reaksiýasynda men düýbünden ylalyşmaýaryn ilatdan başlap öz delillerim bar. Bu köne maglumatlar indi ol ýerde 7 million adam bar diýip ilat sanyna degişli resmi maglumatlara salgylanypdyr. Şeýle-de Türkmen Newsyň maglumatynda bellenişine görä Garaýewiň çykyşı wagtynda Türkmenistan bilen giň hyzmatdaşlyk alyp barýan Tatarstanyň arasyndaky sowda üçin amatly we amatsyz şertler barada video şekilli maglumatlar görkezilipdir. Hususan da problemalaryň arasynda transport infrastrukturasynyň çäkliligi, ilatyň tölew ukybynyň pestligi, bürokratiýa, viza rejimi, valyuta gözükçüligi we manadyň goşa kursy barada habar berilipdir. Türkmen News neşriniň redaktory Ruslan Mätiýew Türkmen konsullygynyň Türkmenistanda işleýän Rus sowda resmiýetiniň aýdanlaryna reaksiýasynyň formal bolandygyny belläp, gozgalan agyr problemalar boýunça degerli delil getirilmänligine ünsü çekdi. Ответить ему просто надо было. Если Türkmen konsuly Rus resmiýetiniň çykyşyna jogap bermäge borçly boldy. Ol muny özü hem aýtdy. Türkmen resmiýetleri hakykaty halamaýarlar we olar muny türli ýerlerde eşitmeli bolýarlar. Emma olarda muny ret etmekden başga çäresi ýok. Şeýle-de bolsa Garaýew viza alynda arkaýyn geliveriň diýmek bilen oňdy. Ýönüminiň özi ýurdun ýapykdygyny suwd edýär. Sebäbi viza ýurda barmagyň öňüne goşmasy böwes salýar. Biznesin ýurda barmagyna we işlemegine goşmasy päsgelçilik töredýär. Чтобы зайти в страну и что-то там начать делать. Дип Mätiýew belledi. Şeýle-de Ruslan Mätiýew Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň beýanatynda Ukrainanyň telekanalynyň habarynda Türkmenistan barada berilen maglumatyň galypdygy aýdylyp, jurnalistleriň Türkmenistandaky ýagdaýdan habarsyz bolmakda aýyplanmagynyň Türkmen häkimetleriniň soň günlerde bildiren reaksiýalaryndaky gapma garşylygy görkezýänligini belledi. Человек, который работает в Ашхабаде, встречается с людьми, встречается с бизнесом. Aşgabatda işleyen
Rus söwda wekili yurt içindäki adamlar, türkmen biznes wekilleri we resmileri bilen ýygyderli duşýar we ýurtdaky ýagdaýa obyektiv baha berýär. Emma ikinji beýanatda türkmen diýimi Ukrain mediasynyň Türkmenistany bolmagyny aýdyp ýagdaýy bilmezlikde aýplýar. Emma şol wagtda Türkmenistanyň içinde işleýän Rus söwda wekiliniň aýdanlaryna hem garşyk, bir-birini ters gelýär. То есть одно другому противоречит здесь. Deyip Mätiýew Azatlyga beren interwýusynda aýtdy. Bellemeli ýeri Daşary işler ministrliginiň berk tankydyna eýe bolan Ukrain telewizionsynyň maglumatynda Türkmenistandaky internet problemasy diňe gyýtaklaýan agdaldy. Ýagny ortatdaky internet el ýetirliliginiň gitdigiçe yaramazlaşyp, Türkmenistanyň we Demirgazy Koreýanyň derejesine ýakynlaşyp biljekdi aýdyldy. Daşary işler ministrligi Ukrain telekanalynda berilen bu maglumaty galp atlandyryp Türkmenistan barada nädogry maglumat berýänligini aýdýarka ýurtda internet berk petiklenýär. Ýurtda YouTube, Facebook, Instagram ýaly meşhur sosial ulgamlar VPN-siz açylmaýar. Imodan başga messengerlere göne girip bolmaýar. Internet saytlaryň ençemeti şol sanda daşary ýurt habar beriş serişdeleriniň sahypalary açylmaýar. VPN hyzmatlaryny üpçün edýän ustalar we blogdan geçmek üçin bu hyzmatdan peýdalanýan raýatlar ýydarlanýar. Döwlet edara karhanalarynyň işgärleriniň we bilim edaralarynyň okuwçylarynyň mobil telefonlary barlanýar. Olardan garaşsyz habar serişdeleriniň şol sanda Azatlyk radiosynyň sahypalaryna girmezlik we sosial ulgamlary ulanmazlyk hakynda dil hatalanyar. Howpsuzlyk gullukları tarapyndan maglumat el ýetirliligini çäklendirmek üçin olary gorkuzmak we hatda gurhandan kasam etdirmek ýaly çäreler ulanylýar. Şu ýylyň fevralynda VPN ulanyp Instagram, YouTube we TikTok ýaly sosial ulgamlarda mahawat ýerleşdirýän telekeçiler, dukan eýeleri Milli Howpsuzlyk ministrliginiň yerli edaralary tarapyndan soragy çekilipdi. Sosial ulgamlarda insanperwer kömegini soraýan raýatlar ýydarlanypdy. Häkimetler yerli blogerleri internetde Türkmenistanyň ajaýyp keşfini şöklendirmek bilen borçlandyrdy. Şeýle-de Türkmenistan dünýäde iň haýal we gymmat internetli ýurt hasaplanýar. Media azatlygyny gözükçülük edýän serketsiz reportyorlar guramasy 2016-njy ýylda Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowy internetiň ganym duşmany diýip atlandyrdy we Türkmenistanyň dünýäniň iň totalitar rejimleriniň biri bolup, döwlet mediasyny doly gözükçülükde saklaýanlygy, resmi propaganda ters gelýän maglumatlara berk garşy çykýanlygy bellendi. Türkmenistan 2023-nji ýylda Google gözlegi arkaly VPN gözlemekde 100 bal alyp dünýä ýurtlarynyň arasynda öňe taýlandy. Ahal sevtiniň etrap polisiýalarynyň işgärleri onlarça daýhany buğdaý ýygynalan ýerlerini otlamakda aýplap, munyň üçin ul jerime tölemeli boljakdygyny aýdýarlar. Daýhanlar bu işin para almak üçin toslanyp tapylanlygyny öňe sürýärler. Ýurt ýapyklygy sebäpli resmi taýdan tasdikladyp bolmaýan habarda aýdylmagyna görä, polisiýa bölümine telefon arkaly çağırılan kärendeçilerini gol çekilen, möhür basylan çakylyk gaty bilen çağırylmaklaryny talap etdiler diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Ahally iýun aýyndan bäri buğdaý orlan ýerleri otlanýar. Potrot eýlerini polisiýa bölümlerine çağırıp sorak edýärler. Olary agyr jerime salynjakdygyny aýdýarlar diýip habarçymyz buğdaý ekip döwlet karmanyna hasyl tawşyran daýhanlaryň gaharyny getiren täzeligi habar berdi. Ahally potrotçularyň aýtmaklaryna görä, polisiýa işgärleri daýhanlary telefon edip olary degişli polisiýa müdürligine çağırýarlar. Ýöne telefonyny bu çakylygyň sebäbi aýdylmaýar. Daýhanyň näme üçin çağırýarsyňyz diýen soragyny gelip git berdi, düşünşür diýip jogap berýärler. Gel diýilen soň men ol ýere bardym. Polisiýa müdürliginiň daş işiginde men ýaly eline jaň edilip çağırılan onarça adam garaşyp oturan eken. Maňa da garaş diýdiler. Garaşdym. Oturanlaryň arasynda gurrun çykdy. Adamlar gije biziň potrot meýdanlarymyz otlanypdyr. Şol sebäpden çağıryldyk diýip özara gurrun etdiler. Polisiýa bölümine sorak edilen adamlaryň sözlerine görä, potrot ýerlerine ot düşen adamlara siz buğdaý orlan meýdanlaryňyzy otlapsyňyz. Häzir hasyl ýygynalan ýerleriň otuny otlamak gadagan. İşiňiz prokuratura geçýär. Ul jerime garaşýar diýip olardan işi yapmak üçin 5000 manat möçberini para sorapdyrlar. Bizden potrot ýerine ot düşen daýhanlardan
5000 manat para torudylar. 5000 manat berseňiz prokuratura geçirmän işinizi o ýeri bir çopan ýakypdyr diýen ýaly bahana bilen ýapjak diýdiler. Dip Dayhan bu hili ýagdaýda adamlaryň ekin ekip hasyl tawsyryp ýörmeginiň manasynyň galmajakdygyny aýtdy. Dayhan ekiş wagtyndan başlap ilki dökün tehnika hyzmatlary suw üçin çykdy diýär. Soň Göğür salyança ekini kuşdan gorýa. Ekin yetişip hasyl ýygnalyança potrot ýerinden gaýtman öýüne mehman bolýar. Orok wagtyny kombayn hatardan çykyp oňa da ençemegedek çykdy diýär. Kombayn çyny naharlaýar diýip adatlyk bilen gurulşan kärençiler inni giýjelerini meýdanyna galyp ýerlerini garagullanmaly bolsalar bir işi bet etmekden başga alaçlarynyň bolmajakdygyny aýdýarlar. Polisiýa işgärleri daýhanlaryň ekin ýerini kim otlan bolsa şonu tapyň, şoňa jerime salyň diýen sözlerine jogap bermändirler. Netijede öz sözlerine görä polisiýa çağırılan adamlar hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini özleriniň ençe maýlap derdöküp gazanan pullaryny göz dikmekde aýplap bir işte sizin eliniz var olmasın. Çopanlar hiç wagt ekin meýdanyny otlamaýar diýipdirler. Gahary gelen daýhanlaryň käbiri iş açdy geçir prokuratura. Biz sizin üstüňizden gerek bolsa prokuraturaның üstünden arz etjek diýär. Adamlar bu gezek arzylaryny öňkü ýaly prezidente hat ýazyp däli internet üstü bilen video ýazgy edip eşitdirjekdiklerini aýtdylar diýip söhbetdeşimiz paral bolmajagyny bilen hukuk goraýjylaryň ýyla çekilmäge mezur bolanyny görüň berdi. Ay bolýa, sizi aýry-aýrylykda çağırmalydyk. Beýdip baryňyzy jemlesek, şeýle boljagyny bilýärdigem. Diýip polisiýa biziň agda birleşmegimizden nägile bolup baryň, häzirlikçe gidiberiň. Haçan çağırsak gelersiňiz diýdi. Biz sen haçan çağırsaň dälde hakyky ot ýakany tapyp işi prokuratura geçirseňiz, sondan soň kadete çağırsaňyz, sonda geleriz. Gel diýeňde gelip garaşyp oturmaga wagtymyz ýok diýdik. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de olar özleriniň inniki edek jaň edip därli gol çekilen, möhür urulan çakalyk gaty bilen çağırylmaklaryny talep edip gowuklaşyp gaýdanlyklaryny görüň berdiler. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan hukuk goraýjy işgäriň aýtmagyna görä, jinayet agtaryş bölüminiň işgärleri bu hili aýyplamalary öz erklerini oýlap ýa toslap tapmaýarlar. Biziň kim aňsat däl. Her gün 6-7 adamy buğday hosusyny çöpledi diýip saklamaly. Häzir hosu çöpleýän hem ýok. Plastik kaplary çöpleýänleri, zibil dörýänleri, spirtli içki içip tutulanlary, masgala ýagdaý pet hojalyklaryň agdalaryny taklap, ellerine 20 manat berip hosu çöpledim diýip ýazdyrýar. Bize bir zat edip iş görkezmeli. Deyip adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan hukuk goraýjy aýtdy. Hukuk goraýjylaryň jinaýetlaryň öňüne alýşlary barada Aşgabatda ýygyderli hasabat bermeli bolýanyny başga da bir näçe hukuk goraýjy tasdik etdi. Adatlyk maglumat beren, pikirini aýdan daýhanlaryň we hukuk goraýjy işgärleriň atlaryny, ýaşaýan, işleýän ýerlerini howpsuzlyk aladylar sebäpli aýtmaýar. Şol wagtda adatlygyň habarçysy bu işi bir gözegçilikde saklaýar. Dokuzuncu iýule geçilen gece we günüň ir saatlarında Russiýa tarapyndan Ukraina garşy rekord derejeli howa zarbalary amala aşyryldy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bu wakalaryň fonunda Russiýa garşy täze sanksiýalaryň girdilmegine, sor sanda Rus neftini satyn alýan ýurtlara garşy berk çäreleriň görülmegine we Moskwany paragçylyk kepeşiklerini mejbur etmek üçin basasy güýçlendirmäge çağırdy. Bu, bir günüň dowamında iň köp howa zarbalarynyň amala aşyrylan güni boldy diýip Zelenski X sosial ulgamyndaky tahypasynda ýazdy. Onun aýtmagyna görä, Ukraina garşy 728 tane dron, 13 tane Kinzhal hipersonik raketa we Iskander-K ballistik raketalary bilen hüjüm edildi. Zelenskiň aýtmagyna görä, gijeki zarbalarda ulanylan 300-den gowrak dron İran tarapyndan öndürilen sahet görnüşli dronlar bolupdyr. Ukraina harbalarynyň maglumatyna görä, Rus arbalary esasan ýurdun günbataryndaky Lutsk şäherine gönükdirildi.
Şäherin häkimi Igor Polishchuk ýyjaki hüjümleriň Lutsk üçin şu wagtda çelini görülen iň uly hüjüm bolandygyny aýtdy. Kiev, Harkiv we Dnepropetrovsk ýaly beýleki 10 oblastda hem hüjüm täwäpli deper ýetendigi habar berilýär. Bu hüjüm köp zada aýdýar. Bu paragçylygy gazanmak üçin edilýän köp sany tagallalaryň döwrüne gabat geldi diýip Zelenski belledi. Şeýle ol bu ýagdaýyň Rus neftini satyn alyp, munyň bilen adamlaryň öldürilmegini maliýeleşdirýän ýurtlara garşy duýurlukly ikinji derejeli sanksiýalary girizmegiň zerurlygyny ýene bir edek subut edendigini nyktady. 8 iyul akşam ilkinji Rus dronlary Ukraina giren wagtynda Amerikanyň prezidenti Donald Trump Rus prezidenti Vladimir Putin'e bolan nägileligini ýene bir edek ma'lum etdi. Aktamda çykyş eden Trump Moskwa garşy täze sanksiýalaryň girdilmeginiň ähtimallygyny öwrenýändigini hemde Amerikanyň Ukraina gorunmak üçin osmaça ýaraglary berjekdigini aýtdy. Sebäbi onuň sözlerine görä Putin adamlara garşy özüni gaty ýalňyş alyp barýar. Trump'ın çykyşyndan bir näçe saat soň Ukraina garşy amala aşyrylan hüjümler netijesinde köp adam ýaralandy we 8 adam helak boldy. Harkiv oblastyndaky Kupiansk şäherinde amala aşyrylan darwada 68 ýaşly bir adam öldü we 2 tany ýaşuly aýal ýaralandy. Donetsk we Khmelnytsk täwitlerinde hem 4 adamyň helak bolandygy habar berildi. Rus goşunlary tarapyndan bölükleýin basylyp alynan Kherson täwitine amala aşyrylan aýry başga bir hüjümde bir ýaşly oglanjyk öldü we onu götürip barýan 64 ýaşly aýal ýaralandy. Yerli häkimetleriň maglumatyna görä, şol ýerde 73 ýaşly bir adam hem agyr ýaralandy. Russiýanyň bu hüjümleri Amerikanyň Ukraina ýara üçinçiligini köpçüligi açyk ma'lum eden wagtynda amala aşyrmagy aýratyn üns çekici ýagdaýdyr diýip Ukrainanyň prezidentiniň diwanynyň ýol başçysy Andriy Yermak Telegram tahypasynda ýazdy.